Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulihi ve nebiyyihi Muhammedin seyyidül mursalin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Hormatly musulman doganlar Essalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Baryňyza saglyk, hoşluk we barça işleriňizde üstünlik dileg etýärin. Umyt etýärin bu şerif Remezan aýynda tutýan ruzalaryňyz we bitirýän ybadatlaryňyz birin-birin hemmesi Hudaý dergasynda kabul bolsun we Allah tebarek we tagala bu şerif aýda eden ybadatlaryňyzy kabul eýlesin. Bolmaly sag salamat boluň minnetdar Taňry ýalkasyn alyp barýan işleriňizde üstünlik arzuw etýäris. Maslahat bilseňiz hormatly ussat eglenmäni gelen soraglara girişäýliň. Boljak girişeýli. Ahun agamyza bir sorag bilen ýüzlendim. Şu kaza namazlar barada bir mukdar maglumat berseňiz. Kaza namazlary nä tertipde okymaly, mekruh wagtlary haýsy wagtlar bolýar ýa nepil namazlar hem kazanyň jaýyny tutýarmy? Şul barada bir mukdar maglumat berseňiz hoş Alla ýar bolsun. Hormatly ussat Awganystanly doganymyz, hemişeki diňleýji bolan doganymyz iki sorag bilen ýüzlenipdirler. Gysga sorag, indi jogap sizden. Dogry. Bir hormatly özüniň aýdan sözlerinde indi bir-ä şu boldy ki, aýa kaza namazy nä tarykada okymaly? Kaza namazy okyjak bolsaň, elbetde onçak bir azan çekmeli, dogrusy erkek adam bolsa we Yzyndan-da tekbir aýtmaly we şeýlelik bilen meniň pylan gün, pylan wagt galan namazymyň kazasy pylan rekegat farz diýip-de şony şeýle okymaly. Elbetde ýöne birnäçe wagtlarda-da okymak hiç bir namazy dogry däl. O-da şu ki, bir-ä indi gün dogup barýan wagtynda Bu birde süýr günortan, bu birde gün ýaşyp barýan wagtynda şo günüň ikindisi dogry-da, ondan başga bir namaz hiç dogry däl. Elbetde şu üç wagtda-da hiç bir kazaýy, hiç bir namazy şol wagtda dogry bolmaýar. Çünki şol üç wagtda hiç bir namaz dogry däl edilipdir. Ondan soňra-da aýa nefil namaz kazaň ýerini tutýarmy diýipdir bir doganymyz. Indi nefil namaz alakada öz-özi kazaň ýerini tutýar diýip-ä kitaplarda aýdylmandyr. Ýöne elbetde bir nowgy häki kep ýaryşdyrma diýen ýanak birnäçe ulamalaryň ýa birnäçe adamlaryň aýdamasy bar ki, bir adamyň kyýamat gününe hesaba alnanda, şoň meselende namazlaryny hesaba çekilende, meselen palan wagtyň namazy, palan wagtyň namazy diýip, şonda birde bir adamyň näçe namazy kem bolýar. Şonda kem bolan suratynda şoň şol okan nefil namazlarynda has bolmasa şoň ýerine goýlar, Allah tebarek we tagala Şujüre merhemet eder diýen gürrüň bar. Ýöne alakada okan nefil namazyň kazaň ýerine bolýar diýip, ony aýt hökmän aýdyp bolmaýar. Ýöne şol aýdyşymyz ýaly, ýöne nefil diýip-de okan bolsa, şol bir wagt namazy galan bolsa, şonuň ýerine tutar diýen şeýle gürrüňler-ä ýöne bar. Hormatly sag salamat boluň minnetdar Inşallah beý Awganystanly doganymyz hem öz ara açan soraglarynyň jogabyny eşidipde peýdalanan bolsalar eglenmän ýene tulfuny eşidäýliň. Boljak eşdeýli. Salam aleýkum. Radio Ýurgandäki işleýän doganlarymyza, mahsusan ahun nälerine. Men bir salym bar ahun nälerden. Şu azan çekip kaza namazy okaýaňda, kaza namazy okaýaň, ohem soram bir iki sagatdan bir sagatdan soram hem azan çekmelimi, şony çekmeli dälmi? Şony ahun nälerden Bizahmet bir rahnamaý etse, elleri agyrmasyn. Ruza namazyňyz-da kabul bolsun. Hormatly ussat Irany doganymyz ýaňky Awganystanyň doganymyň soragyna meňzeşräkdi bizde şu gaza hakynda indi jogap sizden. We emma bu doganymyzyň ara atan soragynyň jogabyny aýdar bolsak, ynha bir adam namazyny kaza etjek bolýar. Indi kaza etjek bolýan bolsa ol azan çekmeli erkek adam bolsa ol tekbirem aýtmaly. Ýöne eger birde bir Birnäçe wagt geçiräýýär. Elbetde bir işi bardyr, beýlekidir diýen ýanak birki saat wagt geçýär. Şondan soňra ýaňadandan namazy kaza etjek bolsa, elbetde maksat şeýledir-dä. Şo jüre bolsa, onda ýene-de ýaňadandan azany we tekbirini enjam bermeli we şeýlelik bilen şol namazyny, galan namazyny kaza etjek bolsa edagamaly. Hormatly sag salamat boluň inşallah bu doganymyz hem öz ara açan soragynyň jogabyny eşidipde peýdalanan bolsunlar. Ýene tulfun bar hormatly ussat eşitaýliň. Boljak. Essalawmaleýkum. Kabul bolsun tagat ybadatlaryňyz. Okaýan namazlaryňyz, tutýan arazlaryňyz Allah dergahynda jan Hudaý. Bir ahun agadan soragym bar. Bir zenana meriz bil agyry bar bolsa ýa aýak agyry bar bolsa ýa bilini ýa aýagyny emel eden bolsa tagtyň üstünde durup diýe aýagymy sallap diýe namaz okaýan diýe şony diýe kelläm eňip bilemak diýe Şu kellämi eňmekde diýe nä forum diýe men diýe şu namazda okysam dogruka diýe. Şuny bir açyklap berse diýe beter gowy boljak diýip bir sora diýdiler. Hormatly Satby Tulfun hem diňledik doganymyzyň biri bir sorag bilen ýüzlenipdirler indi jogap size. Dogry. Bir hormatly özüniň ara atan soragynyň jogabyny aýdar bolsak, elbetde bir adamyň udry bolsa, her halatda-da şu udrunyň ýeten ýerine barýança enjam berse bolar. Ynha meselem bir zenanaň şu jüre udry bar. Elbetde men bilmeýärin. Oňa garaz şol bil agyrýar, dyz agyrýar, işim ýok, garaz bir udur şo. Indi şol şu tada şo namazyny tagtgabyň üstünde oturan ýerinden aýagyny sallap, şoň kaza etjek bolsa, şony başarjak bolsa, şony enjam beragamaly. Şonuň udruna görä raftar etse bolar. Sag boluň hormatly ussat minnetdar ýene tulfunma hormatly ussat Awganystanly doganymyz eşitaýlyň. Boljak eşdeýli. Salamualeýkum we rahmetullahi we berekat Harmaň Allah kuwwat baryňyza ahun agalarymyz tutan rozalaryňyz we eden ybadatlaryňyz okyn hatym tarwyhlaryňyz Allah öz dergahynda kabulu manzur aýlandyr ahun agalarymyz köp minnetdar mana tablyklaryňyzy inşallah wazy nesihatlaryňyzy gelip diňläp otyrys köp haýyrlanyp oba hemsaýalar bilen ähli familymyz bilen begenip haýyrlanyp otyrys. Ahun aglarymyz bir sowalymyz bardy. Şundan ybarat birlenji sowalymyz muny metjide gelip kä musulmanlar duran pille barmaklaryny şakyrdadyp şirakam ses etdirip durýarlar. Hawa ikilenji sowalymyz namaza duran pilleler balaklaryny aşak süýräp kä musulmanlar topugyna degrip süýräp durýarlar. Hawa ikilenji sowalymyz Suhana Rabbiyal Ala diýip aşak maňlaýy ýere goýup degen pilläler tirseklerden ala garşy mundan garşyny hemmesini ýapyşdyryp ýere ýelmäp durýar. Hawa şul inşallah şul baradan açyklap goberseňiz köp minnetdar bildirýän minnetdarlyk etýän Anaňyz abat ahun aglarymyz Afganystanyň Jöwüzjan welaýatyndan Ruswaly Hamyýap Metjidi Jami Garýaý Seýit Ismaýyl Meniň adym Abdulkerim bolýa. Hoş, Alla ýaryňyz bolsun. Hormatly ussat Awganystanly doganymyz Abdulkerim Jowzjan welaýatyndan bir doganymyz üç sorag bilen ýüzlenipdirler jogap sizden. Dogry. Bir hormatly özüniň ara atan soragyny aýdar bolsak, başky soraga şeýle boldy ki, ynha meselem birinji adamlar namaza gelende, mesjide gelende, ýa garaz her ýerde-de namaza duranda Şeýle el barmaklaryny şarkyldatmaklary bolýar. Ol el barmak şarkyldatmaklyk äşgär ony kitapda şu namaz okyp duran adam, namaza gelen adam ýa mesjidiň içinde oturan adam şol namazyň içinde bolsun, garaz daşynda-da bolsa şol el barmagyny şarkyldatmaklyk mekruh diýýär. Ýagny onda günäkärçilik bar. Oňa görä bir bir nowgy biehtiramlyk bolýar, bihormatlyk bolýar. Oňa görä ony etmejek bolmaly. Ondan soňra-da bir doganymyz, ynha meselem bir adam Şeýle namaza gelen wagtynda ýa başga wagtrakda-da bolsa balagyny etek sallap hol topugyna eltmekleri bolýar. Ol-da çyndan bir günäkärçilik bar zat şo. Şony kabul edip agzapdyrlar. Eger meselem şu jüre balagyny etek sallap hol topugynyň üstüne basyp ýatan bolsa, onda makul günäkärçilik bar. Hatda Pygamber aleýhissalatu wessalam bir sözünde aýdypdyr, La ýakbalullahu salate rajulin musbilin izarehu diýip. Ýagny Bir erkek adam namazynyň içinde balagyny etek sallap, şeýle hol topugyna baryp duran bolsa, şunuň şu namazyny kabul etýän nädir Allatagala diýip. Ýa ýene bir sözüni hata aýdypdyr ki, La ýanzurullahu ila men jerre sewbehu huýalaa Ýagny Allatagala bir adamy ki namazynyň içinde balagyny etek sallap duran bolsa, şol bir nowgy bir mekruhlygynyň alamatyndan we şol indi meselem hyýalaty bolýar, hyýalaty diýýäni şonda bir tekepburlyk bar diýipdir. Pes onda şu zatda gaty ullakan günäkärçilik bar, namazynda şu balagyny etek sallamakda. We hatda şuny-da eger köp görmesek aýdyp geçeýli ki, bir adam diýýär Pygamber aleýhissalamyň ýanyna barypdyr ki, Men diýipdir, şu balagymy diýipdir, näjüre goýaýyn, şu balagy diýipdir, etek sallamaly diýýärler, palan jüre diýýärler. Näjüre goýsam şu mekruh bolýar. Onda Pygamber aleýhissalatu wessalam oňa aýdypdyr ki, eger sen diýipdir, wagan diýipdir, tekepburlykdan el çekip, tekepburlyk etmejek bolsaň, Dyzyň bilen topugyň arasyna balaňy eltseň, iň gürrüňsiz hil şol diýipdir. Ýöne ol adamda elbetde bir nowgy zat aýdandyr-da. Ýagny bi topuk bilen dyzyň arasy beter ýokary bolýar diýen ýanak, elbetde beýle zat aýdan zad-a ýok. Ýöne şu form pikir eden bolsa, onda Pygamber aleýhissalam aýdypdyr, eger ony diýipdir şeýle beter ýokary görýän bolsaň, onda şol topuk bilen dyzyň edil arasyndan. ta topuga çenli. Şo ikisiniň arasy edaga diýipdir. Şo ikisiniň arasyny etseň-de has bolmasa-da diýipdir, sen meselem diýipdir, aşak salasyň gelýän bolsa, gara şo balagyň ujuny topuga eltme, topukdan hiý bolmanda bir üç-dört barmaklyk has bolmasa diýipdir. Elbetde, şu hakda diýmek şu balagyň etek sallamakda has-da topugyňa ýakyn etmekde-de bir gaty günäkärçilik bar, ýagny edil şu topuga garşyn etmekde. Ýöne bir mukdar yşky gol goýmaklyk şony gerekli eken, şony açyklap aýdaýly. We ýene şu hakda Pygamber aleýhissalatu wessalam aýtdylar, La ýanzurullahu ila men jerre sawbehu huýalaa. Ýagny Allatagala nazar etmeýär, elbetde maksat-da nazary, rahmatyny salmaýar, ila men bir adamdan ýaňy ki, jerre süýräpdi sawbehu sawbini huýalaa, mutekepbir bolan halynda. Ýagny tekepbürlik etýän halatda şeýle balagyny etek süýrýän adama Allatagala rahmat nazaryny etmeýär diýipdir. Biz belli bolýar ki şi balagyňy etek etmeklik has-da şo balagyňy garaz birim etegräk gaçyryp topuňa-da eltmeklikde bir çyndan günäkärlik bar. We emma ýene-de bir doganymyz bir soragyny aýtdylar ki, ynha meselem namaz okanda birnäçe adamlar Sežde eden wagtynda, ýagny şol Subhana Rabbiyel Agla diýen wagtlarynda elini etek goýup-da, şol ta tirsegine çenli şony ýere ýazyp goýýarlar. Şony eger ta tirsegine çenli ýazyp goýmakda çyndan mekruwlyk bar, ýagny günäkärçilik bar. Şony etmäwerseň etmeli däl. Ýagny şol sežde etýän wagtyňda şonda eliň ujuny ýere basyp-da, Ondan bäriňi ýokaryk galdyryp goýmaly, gawus işi. Ýogsam hiý bolmasa mekruhlyk onda bar. Bolmasa tas biz metjitlere baramyzda hem ýaş oglanlary görýäs şolara-da bir aýtjak diýjek gürrüňiz bamy bir mogşa awrat ýerleri namaza rukuwa gidende görünaýýa şolaň namazlaryna aýa selteň salýamy. Hawa şonda sen gawagdadyň hem sen birnäçe oglanlar juwan oglanlar Bir nowgy julbarlaryny goýupdyrlar ki, ine meselem rukuga ýeten wagtlarynda arkasyndan ýagny bir mukdar ýeri açylagaýar. Indi şeýle açylmaklygy onuň hatda kärräk açylsa namaz-da bozulýar. Ýok azyk teneppüsde hiý bolmasa şonda bir mekruhlyk bolýar. Biz oňa görä şol sežde etýän wagtlarynda şu arkasyndan bir mukdar ýeri ýagny ýalaňaç ýeri görünmeli dä. Şoňa dykgat etsinler. Hormatly ussat inşallah bir Awganystanly doganymyz Abdyr Kerim hem öz ara atan soraglarynyň jogabyny eşidipde peýdalanan bolsunlar ýene tulfun ma teýýar eşdaýliň. Boljak eşdeýli. Radio işgärleri armaň Allah wagt tagady wagtyňyz Hudaý ýüregine gabul bolsun. Agyn adym soalym bar. Iki adam meselem gurş edip bir gepleşmän gezip ýörler. Bular näjüre bolýar bulaň günasy şony bir bizamet bir açyk edip berse. Hormatly ussat doganymyzyň biri bir sorag bilen ýüzlenipdirler kineli bolmak hakynda bu doganymyzyň soragy indi jogap sizden. Dogry. Elbetde bir doganymyzyň soragy ýanak soraglara köp jogap berdik. Elbetde kineli bolup gezmeklik çyndan bir günäkärçilik bar zat. Indi bir iki musulman Şeýle uruşly bolup, aralary bam däl bolup, bir-biri bilen kepleşmän şeýdip gezip ýörmeklerinde çyndan bir günäkärlig-ä bar. Ony bir gezek aýdamzok, iki gezek aýdamzok ýa üç gezek diýnenek, geçen bernamalarda-da köp wagt şu hakda gürrüň etdik. Hatda, meselem, Pygamber aleýhissalatu wessalam ýada beripdir ki, bir adam Gadyr gijede bir dört zady Enjam berse şonda gaty günäkärçilik bar diýip. Bu şo dört zadyňda biri şol öz garyndaşy bilen ýa keseki bilen şu arasy bam bolman kepleşmän ýörän kinel bolup ýörän diýip. Biz onda şol çi öz garyndaşy bolsun çi ýöne musulman bolsun şoň bilen şeýle arasy kinel bolupda kepleşmän ýörän bolsa şonda garaz olakam bir günäkärçilik bar. Ony etmeli däl garaz araň musulmanlar bilen Bam bolmaly, ara musulmanlar bilen dogry bolmaly we gawanyşyk gezmeli we şu gawanyşyk gezmeklik bir hatmen lazym tutulan zatda. Hormatly ussat salamat boluň minnetdar soraglara jogap bölümine berlen wagt hem gutaryp bardy geljek sele çagyna çeli sizden hoşlaşýarys alyp barýan işleriňizde hem üstünlik arzuw etýäris Taňryýalkasyn. Bolýa hoş salamat boluň. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.